Gepli yer Adatlyk radiosu. Akşamyt hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2017-nji ýylyň 29-njy ýuny hepdeniň penşenbe güni efirde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýewa tanış edýärim. Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putiniň Türkmenistana barmak niýeti bar diýip Kremliň medeniýet wekili Dmitri Peskow salgylanmak bilen Ortiýetiň Riýa täzelikler agentligi habar berýär. Maglumatda aýdylyşyna görä Peskow sapar taýýarlanýar, onuň wagty barada goşmaça habar berer diýipdir. Habar berilişine görä Putin Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowy 60 ýaş toýu bilen gutlapdyr we Aşgabatda geçiriljek gepleşikleriň ýurtlaryň dürli uğurlardan ara gatnaşygynyň giňelmegine itergi berjegine umyt baglapdyr. Şeýle-de Putiniň Berdimuhamedowy Ortiýetiň awryly sylagy Aleksandr Nevski ordeni bilen sylaglanlygy habar berildi. Ortiýetiň we Türkmenistanyň prezidentleri soňky edek 2016-njy ýylyň 1-nji noýabrynda Soçyda duşupdy. Putin prezident wezipesinde Türkmenistana soňky edek 2012-njy ýylyň dekabrynda sapar edipdi. Esasan musulman ýyratly 6 ýurdun syýahatçylarynyň Birleşen Ştatlara barmagy üçin bu ýurtda olaryň kakasy ýa-da dogany ýaşamaly, emma babasy ýa-da dogan oglany bolan syýahatçylaryň Birleşen Ştatlara barmagyna çäklendirme girdiýän düzgün 29-njy ýunda güýje girdi diýip media maglumatlarynda aýdylýar. Birleşen Ştatlaryň baş 28-nji ýylda çykaran bu karary prezident Donald Trump'yň 6 sany ýakyn gündor we demirgazyk Afrika ýurtlarynyň şeýle-de ähli botkunlaryň Birleşen Ştatlarda ýakyn garyndaşlyk gatnaşygynyň ýa-da Birleşen Ştatlaryň guramalary bilen ara baglançygynyň bolmadyk ýagdaýynda ýurda barmagyna gadagançylyk girizmegine ýol açdy. Reuters we Associated Press agentlikleriniň habar bermegine görä, ýakyn garyndaşlar enatany, er aýaly çagalary, gelinleri, giýewleri, öwey ogulgyýlary öz içine alýar. Media maglumatlarynda Döwlet Departamentiniň Birleşen Ştatlaryň ähli diplomatik edaralaryna beren görkezmesine salgylanylar. Çäklendirmeler Irandan, Siriýadan, Yemenden, Sudandan, Somalidan we Libiýadan barmak üçin 90 günlük wiza soraýan adamlara degişli bolar. NATO'nun 29 sany Agda ýurdunyň goralmak ministrleri guramanyň çykdyjylaryny artdyrmak we Awganistanyň Talibana garşy güreşine ýardam bermek üçin has köp goşun ýermek meselelerini maslahat etmek üçin 29-njy ýunda Brüsselde duşuşýarlar. Maslahatyň öňü tirasynda çykyş eden NATO'nun baş sekretary Jens Stoltenberg ýaranlaryň Awganistandaky goşunlaryň agdalaryny artdyrmak barada ulalaşanlygyny, emma olaryň söwüş rolunyň dikeldilmegi barada gürrüň edilmeýänligini ma'lum etdi. NATO häzirki wagtda Awganistanda aýytly ýardam missiýasynyň çäginde 13,5 müň adamlyk goşun saklaýar, olaryň ýartyny Birleşen Ştatlaryň harbiýleri emele getirýärler. Stoltenberg NATO'nun 15 agdatynyň missiýa üçin goşmaça ýardam bermäge razylyk bildirenligini aýtdy. Birleşen Ştatlaryň media maglumatlaryna görä prezident Donald Trump'yň administrasiýasy häzirki wagtda Awganistana ýene 3000 we 5000 adam aralygyndaky goşun ýermek meselesine seredýär. Birleşen Ştatlaryň gorunmak sekretary Jim Mattis'in sözlerine bu çäre Owgan hökümetiniň we Talibanyň arasyndaky çykgynçylygy böwsüp geçmek maksadyny öz öňünde goýýar. Ortiýetiň telekommunikasiýa boýunça döwlet edarasy Roskomnadzoryň başlygy Aleksandr Jarov işe Pavel Durowyň sosial media serýeşdesi bolan Telegramyň Ortiýet informasiýa serýeşdesi hökmünde hatawy durmak üçin ähli talaplary berjä edenligini aýtdy. Aleksandr Jarowyň 28-nji ýunda eden bu çykyşy Roskomnadzoryň Telegramyň sirli maglumatlary bermekden ýüze bermegi sebäpli ony petiklemek barada beren duýduruşyndan 5 gün geçen soň edildi. Telegramyň eýesi Durov öz beýannamasynda sosial ulgamyň öz müşterileriniň maglumatlaryny paş etmekde konstitusiýa ters gelýän hem tekniki taýdan mümkin bolmadyk talaplara boyun bolmajagyny aýdypdy. Türkmenistan ýene bir Boeing 737-800 kysymly uçary satyn alýar we bu sowda 2014-nji ýylyň aprel aýynda baglaşylan ulalaşyň esasynda amala aşyrylýar diýilip 29-njy aprelde resmi media serýeşdesiniň beren maglumatynda aýdylýar. Bu täze uçar 160 ýolukça niýetlenýär. Resmi maglumatda uçurlaryň sanynyň ýene artdyryljakdygy aýdylýar. Türkmenistan Boeing 737-800 kysymly uçary şu ýylyň mart aýynda hem satyn alypdy. Türkmenistanyň döwlet howa gullugynyň eýçiliginde 20 çemesi uçar bolup olar dünýäniň 15 çemesi ýurduna gatnaýarlar. Türkmenistan Boeing kompaniýasy bilen 1992-nji ýyldan bäri işleşýär. Klimat boýunça bilermenleriň we alimleriň topary aşyk hiç bolmanka howa zyňylýan kömür turşy gazlary azaltmak üçin diňe 3 ýylyň bardygyny aýdýarlar. Alimleriň aýtmagyna görä, eger dünýäde kömür turşy gazlaryň möçberiniň artmagy 2020-nji ýyla çenli dowam etse, howanyň temperaturasyna degişli Paris ulalaşygynda ketkitlenen görkezüjiler ýetip bolmajak derejede saklanar.
Hormatly radio dinleyijileri, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanış bolduňuz. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz doly gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu efirde habarlar günneligi bilen men ýogşan Nurwan. Türkmenistanyň prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 60 ýaşynyň toýy toýlanýar. Prezident Vladimir Putin bu toýa gabat türkmen kärdeşini Orsiýetiň Aleksandr Nevski ordeni bilen syýlaglady. Bu syýlagyň oňa iki ýurduň arasynda gatnaşyklary Merkezi Aziýa hewtine parahatçylyk berkitmäge goşandy üçin berilenini gaýdylýar. Berdimuhammedow bu söýgüş ordeni bilen syýlaglanan 7-nji türkmenistanly bolýar. Aleksandr Nevski ordeni 1941-45-nji ýyllaryň urşuna gatnaşan 6 türkmene şol sanyny frontçy ýazy Seyitniyaz Ataýewa berilipdi. İlkinci prezident Sapar Muratniýazowyň doglangyny tötänden baýdak gününe gabat gelen bolsa, ikinci prezidentiň doglangyny tötänden medeni diýişgärläriniň günü münasibetli gurulýan medeniýet kepdeliginiň ýa-ýanyna gabat gelýär. Ýöne öňkü ýyllardan tapagatdylykda bu gedek kepdeligiň soňundan awazada medeni diýişgärlerini hormatly atlar we syýlaglar gowşurmak dawarlar bolmady. Ýogsa öňler medeniýet kepdeliginiň ýeri prezidentiň doglangyny ulu bayramçylyk dawarasyna ýadyardy we ol türkmen we daşary ýurt aýdymçylarynyň ulu konserti bilen soňlanýardy. Masal üçin 2013-nji ýylda şeýle konserti Amerikan estrada ýyldary Jennifer Lopez hem gatnaşyp Berdimuhammedow doglan güni bilen gutlady we hukuk goraýjylaryň tankydyna sezewar boldy. Türkmen medeniýeti adat bolan mahabatlandyrmalaryndan tapagatdylykda Berdimuhammedowyň prezidentliginiň tutuş 10 ýylyna baha bermäge synanýar we bu döwür üçin halkyň durmuş ýaşaýyş derejesiniň ýygyderli ösdürilendigini belliýär. Tadahanyň tasdiklamagyna görä, bu 10 ýylda Berdimuhammedowyň tagallasy bilen müňlerçe täze zawod, fabrik, mektep, hastahana, ýaşaýyş jaý, muzey hemde kitapkhana guruldy. Avtomobil ýollarynyň we polat ýollaryň, turba geçirjileriň onlarça müň kilometr çekildi. Şeýle-de neşir anyklaşdyrmazdan we ýurt bazarlarynyň daşary ýurt önümlerine nä derejede garaşly bolanlygyny agdaman Türkmenistanyny dünýä bazaryna bäsleşlige ukyply önümleriň ýüzlerçe hemde millionlarça tonnasynyň öndürilendigini, ýurdun keşbiniň düýpli özgerenligini taýar. Bundan başga TDH şu ýylyň fevralyna bolan prezident saýlawlaryny ýatlap Berdimuhammedow önemli ýeňiş gazandy diýip ýazýar we oňa raýatlaryň 98% golaýynyň ses berenligini belliýär. Emma garaşly synçylar Türkmenistanyna hiç wagt adat we adalatly diýilip ikrar edilen saýlawlaryň bolmanyny aýdýarlar. Halkara hukuk toporlarynyň hasabatlaryna Türkmenistan siýasy ykdysady adatlyklar wagtda iň ýykly orunlarda getirilýär. Ýurtda hakykatda söz metdugat ýygnaklar we bileşikler adatlygyna ýol berilmeýär diýip hukuk goraýjy Farid Tuhpatullin aýdýar. В первую очередь, конечно, вот в начале своей президентской карьеры, это как раз вот 10 лет назад, он провел несколько таких шагов, которые... Berdimuhammedow öz prezidentliginiň başynda 10 ýyl öň käbir ädimler ätdi. Biz olar gutladyk. Hususan ol siýasy sebäpler esasynda basylan bir näçe tutsag azad etdi. Ýurt içindäki hereket çäklendirmesini aýyrdy. Reformalaryň zerurdygyny, hususan bilim puwdagyny özgörüşleriň gerekdigini aýtdy. Şonol çağalar köpçülik çärelerine çekmeligi hem tawşyrt diýip Tuhpatullin soňra hemme zadyň näme ýurnaky ýagdaýa dolanyp gelenligini bellädi. Но, к сожалению, вот буквально через год все стало возвращаться на круги своя, то есть я имею... Adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiatiwasy toparynyň başlygy soňky ýyllarda Türkmenistanyň adam hukuklarynyň bozulmagynyň has köpelendigini, bu ýagdaýyň Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlarynyň has göz çykkan siýasety eýe bolanlygyny aýtdy. İkinci tarapdan yerli synçylar Berdimuhammedowyň prezident bolan 10 ýylyna işçiligiň derejesiniň ýokarlananyny, daşary ýurtlara iş göllep gidýänleriň köpelendigini, korrupsiýanyň we paraxorlugyň ýaýragynyň has giňänligini belleýärler. Korrupsiýa meselesi barada aýdylan bu fakat hökümet başlygy derejesinde hem boyun alındy we may aýyndan bäri onlarça jogapkar işgär jinaýat jogapkarçylygyna çekildi. Bundan başga prezident Berdimuhammedow 60 ýaş toýunyň öň ýanyna ýylaty 1993-nji ýyldan bäri berilen sosial ýeňillikleriň ýatyrylmagy barada karara geldi. Ol bu kararyny halkyň ýaşaýyş derejesiniň ýokarlananyny, ýeňillikleriň adat bazar ykdysadyetine geçilmegine päsgil berýänligi bilen delillenirdi.
Yerli tiyinçiler Yöneköy halkyň ýadyna ne prezidentin ne de onun doglan gününiň düşýändigini sebäbi odalam az aýlyklaryň wagtyna berilmeýändigini adamlaryň gara gününe aýdýarlar. Emma Türkmen Döwlet Habarlar Gurulugy gahrman arkadagymy tutuş dünýä bileleşiginiň öňünde milli wekilleri häzirki döwrüň wekimlerinden goraýar diýip ýazýar. Qadarly dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklasniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin. Aşgabatda Russiya Federasiýasy tarapyndan maliýeleşdirilen Pushkin adynaky orta mekdebiň 300 goly işgäriniň şol sanda muallimleriň öz bank hasaplaryna uğradylan pullary almakda kynçylyk çekýändigi habar berilýär. Bu mekdebiň 10-dan gowrak mualliminiň Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmelerini aýtmagyna görä, olaryny 20 günden gowrak wagt bäri öz aýlyklaryny almak üçin Türkmenbaşy şaýol bilen 10 ýyl awadançylyk köçetiniň çatyryndaky öňkü garawym häzirki Senat bankynyň şahamçasyna gatnaýarlar. Emma aýlyklaryny alyp bilmän ýyllaryny boş gaýdýarlar. Her gün ýerden garynjy gatnuny edýäris. Indi iýun aýynyň ahyryna ýetdik. Ýöne henizi şenli may aýynyň aýlygyny alyp bilemiz ok. Hatta may aýynyň ahyryna zähmet ruhsatyna çykan muallimleriň da öňünden 2 aýlyk zähmet haky uradyldy. Olaram aýlyklaryny alyp bilmeýänligi üçin dynjalşa çykyp bilen oklar. Dip Pushkin adynaky mekdebiň bir muallimi aýtdy. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň agzalmadylygyny soran bu muallim Russiýadan Türkmenistanaky bank hasaplaryna uğradylan aýlyklarynyň berilmediliginiň sebäpleri barada ýokary derejeli bank resmiýetlerinden maglumat alyp bolmaýandygyny, emma müşteriler bilen iş talaşýan orta derejeli bank işgärleriniň bu ýagdaýy ýurduň merkezi bankynda daşary ýurt valutasynyň ýetmezçilik etmegi bilen düşündirýändigini gürrüň berdi. Bankyň işgärleri bize Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasyndaky ýalyşyga laýyklykda Russiýa Pushkin adyndaky mekdebiň işgärleri üçin zähmet haklaryny Rus rublyny uradýar. Türkmenistan hökümetim şol ýalyşyga laýyklykda ýurduň merkez bankyna kesgitlenen kursa görä ony Amerikan dollaryna öwürip işgärlere bermeli. Russiýa Federasiýasy öz borçlaryny dolu berjä etse-de, häzirki wagt bize merkez bankdan ýeterlik dollar uğradylmaýar. Bize dollar wagtyna gelse, bizem giýje goýman size bererdik diýseler-de, kassalaryň äpişgelerini ýapyp gidýärler. Äpişgeleri deprek ýaly kaksaňam, mundan artykmys jogap alyp bolanok. Dip muallim zeýrenýär. Aýdylmagyna görä Senat bankyň şahamçasyna Türkmenistanyň merkezi bankyndan uğradylan daşary ýurt valutasy arkaly her gün diňe 10 çemesi adam bilen hasaplaşyk geçirmäge mümkinçilik döreýär. Emma bu ýerde daşary ýurtlardan uğradylan aýlyklaryny alyp bilmän kösenýänleriň arasynda diňe Pushkin adynaky Rus mektebiniň işgärleri däl, beýleki daşary ýurt guramalarynda ýa-da döwlet idaralarynda dollara işleýän onlarça adamyň hem bardygy aýdylýar. Azatlyk radiosu bu mesele dogrusunda Türkmenistanyň merkezi banky we häzirki wagt Senat banka birikdirilen öňkü garawym bankyň şahamçasy bilen telefon arkaly habarlaşanda olar bu barada kommentar bermekden saklandylar. Bu barada türkmen media serişdelerinde hem ilat köpçüligine haýsydyr bir maglumat berilmeýär. Emma Pushkin adynaky mekdebiň işgärleri bu ýagdaýyň inni 2 aý bäri dowam edýändigine, aprel aýynyň aýlygyny almakçy bolanlarynda da huç şunyň ýaly ýagdaýy başdan geçirendiklerini we zähmet haklaryny berilmeli möhletünden tas bir aý soň alandyklaryny aýdýarlar. Soňky aýlarda Türkmenistanda nagd pul dolanşygynyň barha azalýandygy, döwlet budjetinden aýlyk alýan işgärleriň aýlyklarynyň öz wagtynda berilmeýändigi ýa-da olaryň plastik kartlaryna uğradylan pullaryny nagdlaşdyrmakda kynçylyk çekýändigi habar berilýär. Halkara ekspertleriniň we yerli synçylariň ençemesi dünýäde energiýa serişdeleriniň bahasynyň aşaklamagy netijesinde häzirki wagt Türkmenistanyň öz garaşsyzlygyna eýe bolan we iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigini aýdýarlar. Şol bir wagtda Türkmenistan bu ykdysady kynçylyklaryň fonunda şu ýylyň sentýabr aýynda Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlaryna gabatlap, Ýurita Olimpiýa şäherçesini we dünýäniň iň gymmatbaha aeroportlarynyň birini gurdy. Türkmenistan bu guruluşlar üçin 8 milliard Amerikan dollaryna goly maliýe serişdesini harçlady.
Gepler Azatlyk radiosu gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sultan Açylova. 5-nji Aziýa oýunlaryna taýýarlygyň çäginde taleplerin tomusky dynjalşa göýberilmän her gün dünýäli Olimpiýa şäherçetiniň binalarynda taýýarlyk çäratyna gatnaşdyrylýandygy aýdylýar. Özüni Osman diýip tanışdyran ýokary okuw mektebiniň talebiniň aýtmagyna görä, talepler bilen şuwlar ýangyna garşy göreş boýunça tejribeler geçirilýär. Bu çärätiň bir talepler däldi. Aşgabatyň ýangyn söndürjileri hem çekilýärler. Günde günaşa Olimpiýa şäherçetiniň stadionlarynda bu çäre geçirilýär. Ol ýere öýüň bilen iýmek içmek alyp barmagy ruhsat berilmeýär. 40 gradusdan geçýär yssyk howada diňe bir talepler däl. Bu çärelere gödäwçilik etmeli, jogapkar mugallimler hem aşa kötenýärler. 4 sagata çeken tejribede suwsuzlykdan haly surnugyan mugallimler hem talepler hem özünden giderek golaýlaşýarlar. Emma taýýarlygy besetmelden görkezme berilýänçe mugallimler hem talepler hem ýerinden butnap bilmän boýlaryny vurup çydam etmeli bolýarlar diýip Osman aýdýar. Geçirilen bu çäreleriň guramaçylykda ýagdaýda geçýändiginden närazy bolýan mugallimler hem talepler hem kän. Taýýarlygyň maksady Olimpiýa oýunlary dowam etýän döwründe ýangyn ýüze çykaýsa, özüňi nähil alyp barmaly we ýangyny söndürmek üçin nähile hereket etmeli. Haýsy kapydan çykmaly we şoňa meňzeşler diýip Osman dowam edýär. Çäräni alyp barjy tomaşaçylara ýüzlenip, ýangyn dörendigini aýdyp reproduktorda gyýgyryp, tomaşaçylaryň çykalga tarap ýöremeklerine görkezme berýär. Bu görkezme boýunça tomaşaçylar ikiye bölünip, her topar bir kapydan çykmaly. Bu maşyklary ýerine ýetiren talepler ikinji gezek tejribe geçmäge bararlarynda olardan bir kapydan çykmaklyk talap edilýär. Şol bir wagtda da juda tiz hereket edilmegi talap edilýär. Hatta berilýän görkezmäni aňşyryp hem ýetişip bolanok. Bunun basımrak, ıslanğanı eylekçek, ıslanğanı beylekçek deyip hem taleplere hem yangın söndürçülere bir vaqtda görkezme berilýär. Bolýar bir başagaylyk, talepler basga düşüp bir-biriniň üstüne ýykylyp ýatany gaýsy, assaçy zaman özünden edip ýatany gaýsy deyip bu çäreleriň talepler üçin taýýarlyk däldi. Başa düşen zulümdi barada Osman aýdýar. Bu taýýarlyklaryň deňe bir talepler däl, yangın söndürçüler hem horlaýandygyny yangın söndürçülerden hem eşitmek bolýar. Assoğuvada ağırçlanmalar eylek tartıp, beylek tartıp, ılgaşıp berilýän görkezme boýunça gysga sekundlarda ýerine ýetirmeli işlerini ýerine ýetirip görkezmek üçin haly surnugyandyklaryny ýangyn söndürji tähetgürüň berýär. Taleplere garanda ýangyn söndürjileriň ýagdaýlarynyň elharrakdygyny hem taleplerden esde bolýar. Ýangyn söndürjileriň maşinalarynyň kabinasynda içimlik suw bar. Taleplerde bolsa şeýle mümkinçilik ýok. Şol sebäpli suwsuzlykdan kötenýän talepler çäreden soňra özlerini zordan umumy ýaşaýyş jaýlaryna atýandyklaryny aýdýarlar. Adam saglygy üçin alat etmeýän emeldarlaryň bolsa, geçirilýän çäreleriň akylly başly gurnalmagyny üpjün etmek üçin däldi, çäreleriň sanawyny alat edýändiklerini bu çäre gatnaşçylardan eşde bolýar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. LG we Coca-Cola Türkmenistan Aziýa oýunlaryny himaýet eder. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Yapık binalarda Washington oýunçy 5-nji Aziýa oýunlarynyň ýerini ýetirji komiteti LG International Group we Coca-Cola Türkmenistan kompaniýalarynyň şu ýyl aşywatdy geçik bu halkara bäsleşiginiň ilkinji resmi halkara himayetkarlerdigi yglan edildi. Bu dünýäniň iň uly kompaniýalarynyň ikisiniň biziň aşywat 2017 topormyza goşulmagyny çuňur begenýäris. Biz olaryň ýardymlaryndan minnetdar.
LGI ve Coca-Cola Türkmenistan kampaniyalarının ikisem saglyk, ruh belentlik we dostluk ýaly esasy gymmatlyklary deň paýlaşýarlar diýip Türkmenistanyň 5-nji Aziýa oýunlaryna taýýarlyk görmek baradaky ýerini ýetirji komitetiň başlygy Daýanç Gulgelliýew aýtdy. Bu komitetin resmi websaytyna çap edilen maglumatda mundan öň LG Grup toporunyň hyzmatdaşy bolan LGI kompaniýasynyň Olimpiya we Paralimpiya oýunlaryna futbol boýunça dünýä çempionatynyň we halkara kriket geňeşiniň hem himayetkarlary hökmüne çykyş edenligi aýdylýar. Emma habarda bu kampaniýanyň Aziýa oýunlaryna berjek himayatynyň anyk nähili görnüşde boljakdygy, ýagny munyň maliýe gollugymy ýa-da başga himayet boljakdygy anyklaşdyrylmaýar. 1998-nji ýyldan bäri Türkmenistanyň çägine hereket edýän Coca-Cola Türkmenistan kampaniýasynyň Aziýa oýunlaryna goldaw bermek ılalaşyklarynyň çäklerini türgönleri, topor ýolbaşçylaryny, bäsleşige gatnaşýan işgärleri we meýletinçileri arasynda agyz suwy Bonaqua, alkogolsuz içkiler Coca-Cola, Fanta, Sprite we sport içkileri Powerade bilen üpçün etjekdigi bellenilýär. Mundan başga bu kampaniýalaryň tomoşaçylar we oýunlaryň mehmanlary üçin Olimpiya şäherçesine jan koýarlar üçin ýürüýte zoology gurjakdygy nykdalýar. Bu aralykda 29-njy ýylyna Awstraliýanyň Olimpiya komiteti şu ýylyň sentýabr aýynyň 17-27 aralygyna Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlaryna çykyş etmek üçin Awstraliýaly 18 sportsmenden ibaret ýörüti toporuň düzülendigini elan etdi. Bu türgönler agyr atletika, söwüş we tekvando ugurlary boýunça ýarışarlar. Ýatlydy geçsek, şu ýylyň başynda Awstraliýanyň Milli Olimpiya Komitetiniň Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlaryna öz türgönlerini uğratmajakdygy barada habar berip, munyň Awstraliýanyň türgönleriniň aglawasynyň öz gün tertibini 2018-nji ýyla görä planlaşdyrylandygy bilen baglanyşyklydygy aýdylypdy. Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýakynda Olimpiya şäherçesine eden saparynyň dowamyna Aziýada 2017 oýunlarynyň Türkmenistanyň dünýä ýüzündäki awraýynyň ýokary galmagyna ýardym berjekdigini öňe sürdi. Emma yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi Aziýa oýunlaryna meýletin diýilip ilatdan mejburi alynýan gatanyşlar aýlyklaryň wagtyna berilmezligi, mugallimlaryň we studentleriň aglawasynyň tomusky dyn çalşa goýurilmezligi we sport şäherleri sebäpli paýtagtda girdilen dürli çäklendirmelerden ilatyň we büdjet işgärleriniň kyn ýagdaýy başdan geçirýändikleri aýdylýar. Şol bir wagtda häzir agyr ykdysady kynçylygy başdan geçirýändigi aýdylýan Türkmenistanyň Aziýa oýunlary üçin görülýän taýýarlyklaryň çägini döwlet büdjetinden harçlanan maliýe serişdeleri barada da ilat köpçüligine hiç ýyl maglumat berilmeýär. Öz evitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz biziň WKontakte hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündəligi programmamız. Men Şaýmerdan Ulumrady Kabuldan. Günmatar Awganistanyň Herat welaýatynda hem howpsuzlyk şertleri agyrlaşýar. Bu welaýatda Talibanyň iki topary hereket edýär. Welaýatda Islam döwleti diýilen toparyň militanlaram ýerleşipdir. Herat welaýatynyň üç etraby Türkmenistan bilen çäkleşýär. Türkmenistanyň serhat ýakasyna jeňçileriň ýeçilge diýanyny ýerli ilat aýdýar. Herat şäherinde de howpsuzlyk şertleri gowdal. Herat welaýatynyň welaýat geňeşiniň howpsuzlyk boýunça komitetiniň başlygy deputat Mehdi Hadidiň aýtmagyna görä Herat welaýatynda terroristler ganly hüjümleri amala aşyrýar. Ýagdaýyň hasam yaramazlaşmagy ahmal. Sebäbi jeňçiler Herat welaýatynyň etraplarynda toplanýar. Şonuň üçin terroristlik hüjümleriň artmagynyň mümkinligini bildirip Hadid şeýlediydi. Hamalat terroristik welaýaty Herat ham az این امر مستثنا نیست. ما شاهد رویدادهای اینچنینی باشیم. Herat welaýaty strategik regiondur. Ekstremist toparlar Herat welaýatyna aýratyn üns berýär. Herat welaýatynda ýagdaýyň yaramazlaşmagynyň ençeme sebäbi bar. Howpsuzlyk şertleriniň mundan agyrlaşmagyna biz taýýar bolmalydyr.
teröristler dini ibadatkanalara da hücum edýär. Emma böyle hüjumlaryň öňüni almak üçin Awgan güýçleri çare görmelidir diýip deputat sorady. دیگه حادثات خونین اینچنینی که اتفاق نیفتاد. Günorta Günbatar Awganistanda 30 goly bir kanun yaragyl toparlaryň hereket edýändigini resmiler aýdýar. Gor welaýatynda Islam döwleti adly topar merkez gurupdyr. Welaýatyň Murgap adly etrafynda daýyşçylaryň harby turgulleşik merkeziniň bardygyny welaýat hakimi Gulam Nasir Hazy aýtdy. Welaýatda bu daýyş ýok, Murgap indi daýyş baryş bolsa Herat welaýatynyň Türkmenistan bilen serhetleşen septlerinde de daýyşçylar yerleşipdir. Welaýatyň Kuşky Rabasyny adly etrafynyň hakimi Nejibulla Ahmediň aýdýşyça serhet ýakanyň Awganistan tarapynda serhetçi güýçler ýok. Etrabyň owalarynda jeňçiler bar. Serhet ýakada da jeňçiler hereket edýär. Serhet ýaka meýdanlyk bolandan soňra ol ýerde howpsuzlygy üpçün etmek kyn. Türkmen-Awgan serhedi bäri Awganistan tarapdan gorulmaýar diýip hakim aýtdy. کشک رباط‌سعیدی سرحد مرز ترکمنستان sahil deşti yazıp sahil dur yarısal düzgafta. Herat welaýatynda ýaşaýan türkmenleriň wekillerinden biri Jahangir Türkmenistanyň serhediniň golaýynda ýerleşen Gulran adly etrabyna jeňçileriň iýeçiligi edýändigini bildirdi. Kuşky Kona we Kuşky Rabasyny etrafynda hem jeňçileriň hereket edýändigini Jahangir ma'lum etdi. Kuşky Kona ba başga Kuşky Rabasyny wa Gulranat geldi. Niýetim däl mutaraflar talip bolan çağırdı. Gulranda da talipin elinde de kullan. Öz sevitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. NATO'nun Gorunmak Ministrleri Awganistan akçykdyjylary artdyrmagy maslahat ederler. 29 iýuny NATO'nun düzümine girýän 29 ýurdun Gorunmak Ministrleri Awganistan boýunça howpsuzlyk çykdyjylaryny artdyrmak we Awgan hökümetiniň Talibana garşy görüşine ýardam bermek üçin has köp harby ýollamagy maslahatlaşmak maksady bilen Brüsselde duşşar. NATO'nun baş sekretary Jens Stoltenberg maslahatyň öň ýanyna çykyş edip, Gurmanyň Awganistana harbylarynyň sanyny artdyrmak boýunça ýaranlaryň ılalaşanyny, emma goşunlaryň töweş rolunyň dikeldilmek meselesiniň duşşugyň gün tertibine ýokdugyny aýtdy. We are looking into the exact troop levels in our train assist and advise mission. Men size Awganistana harby pozisiýamyzy güýçlendirýändigimizi tasdiklap bilerin. Biz nädeni ýeterlikli goşun bilen Awgan hökümetine çykgynsyzlygy çözmäge kömek edip biljekdigimizi, soňlugy bilen syýasy çözükde geçmegiň ugurlaryny maslahat edersi diýip Stoltenberg aýtdy. Häzirki wagtda NATO'nun Awganistana aýgytly çözgüt missiýasynyň çägini ýarysy Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň harbylaryndan düzelen 13500 adamlyk goşuny bar. Stoltenberg anyk sanlary aýtmazdan şu wagtda çenli NATO agzasy 15 ýurdun aýgytly çözgüt missiýasyna goşmaça ýardam bermegi wada berendigini, beýleki ýurtlaryň ömşeýle tagallalary göz öňüne tutmagyny sabyrsyzlyk bilen garaşýanlygyny aýtdy. Birleşen Ştatlaryň media maglumatlaryny agdalmagyna görä, Gorunmak sekretary Jim Mattis'in Awgan hökümeti bilen Talibanyň arasyndaky çykgynsyzlyk atlandyran çakmyşygynyň howuny ýatyrmak maksady bilen Trump administrasiýasy Awganistany 3000-5000 adamlyk goşun ýollamagy maslahat edýär. Agda ýurtlaryň NATO'daky ilçileriniň tasdiklamagy bilen ýaranlar maslahatda howpsuzlyk çykdyjylarynyň mukdaryny aýratynykda görkezerler. 2017-nji ýyl üçin Gurmanyň umumy çykdyjysy takminan 280 milliard Amerikan dollaryna barabar bolar. Şeýle-de Stoltenberg 28-nji iýuny Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň başga ähli agda ýurtlaryň öz howpsuzlyk çykdyjylaryny 4,3 götürüm ýokarlandyrjakdygyny aýtdy. Bu bolsa 2014-nji ýyldan bäri hasaba alynan 46 milliard dollarlyk artış bolar. After years of decline in 2015, we saw a real increase in defense spending. Bir näçe ýyllap dowam eden pete gaçyşlykdan soňra biz 2015-nji ýylda Kanada bilen bir hatarda Ýewropadaky ähli ýaranlarymyzyň has köp goşondyklaryna şaýat bolduk diýip Stoltenberg aýtdy. NATO agza bolan ýurtlaryň ählisiniň öz umumy ösüş girdejileriniň iki götürümini gurama sarp etmekleri maksat edinilýär. Emma şu wagtda çenli diňe Birleşen Ştatlar, Britaniýa, Estoniýa, Gresiýa we Polşa öz planyny dolup bildi.
Bu ýagdaý guramanyň çykdyjylarynyň 70 götürümli Birleşen Ştatlaryň gerdenini atdy. 26-njy maýda Trump Ýewropa Birleşigine girýän ýurtlaryň liderleri bilen Brüsselde geçiren duşugyny NATO agda ýurtlaryň köpüsini harby çykdyjylar boýunça plany dogulup bilmezlikde ýiti tanqidlady. Stoltenberg 2017-2018-nji ýyllarda ýene-de 3 agda ýurdun, ýagny Ruminiýa, Litwa we Latwiýanyň 2 götürümlik plany berjä etmeklerini garaşýandyklaryny aýtdy. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.